Israilin hova zarbalarının 5 gün bäri hayallamayanlygyny görýän müňlerçe adam Tehrandan gaçyp ýurdun has howpsuz Hasaweden demirgazygyna tarap ýola düşýär. Bu ýagdaýda ýollarda dyknaşyk ýangyç beketlerinde benzin gytçylygy döreýär. Emma köpler munyň bilen çäklenmeýär. Ýurdun demirgazyk serket geçelgelerinde bu ýerde Iran, Türkiýe, Azerbaýjan we Ermenistan bilen serketleşýär. Ýurdun içinde hiç bir ýer howpsuz däl diýen netije gelen we Irany terk etmek isleýän raýatlaryň dyknaşygy emeli geldi. İran bilen Türkiýeň Ermenistan tarapynda ýerleşýän Agarakda yerli ýaşaýjylar gelýänleriň akymynyň joşup barýanlygyny belliýärler. Hiç bir şäher howpsuz däl diýip Amir Nikki Azatlyk radiosynyň Ermeni gullugy Azatutun radiosuna aýtdy. Ol sebäbi hemme ýerde harbiýler we Islam Inqilab gorukçylar korpusy we ýaraglar bar diýdi. Nikki Britaniýada ýaşaýar ýöne onuň maşgala dağlary merkezi Isfahan şäherinde ýaşaýarlar. Israilň Iranyň ýadro programmasyny ziýansızlandyrmak maksady bilen nişana alýanlygyny aýdyp zarba uran ýadro dethalary şol şäheriň golaýynda ýerleşýär. Israil we Günbatar ýaranlarynyň köpüsi Irany ýadro ýaragyny döretmekde aýpleýärler. Tehran atom programmasynyň diňe raýat maksatlary üçin amala aşyrylýanlygyny aýdyp bu aýplamalary düwünden ret edýär. Her neçe gün bolsa Nikkiň maşgalasy ok atyşygyň astyna düşdi. Olar gaty aladaly, olar stresli ýagdaýda dem alyp bilmeýärler, iýip bilmeýärler, içip bilmeýärler, aljarangylyga düşýärler, uklap hem bilmeýärler diýip Isfahandan 1000 kilometr uzaklykdaky serhede kesip geçen Nikki aýtdy. Israil 13-nji ýylda Iranyň giňişligindäki nişanalara howa zarbalaryny amala aşyrylýary. Iki tarap hem harby we harby däl binalara hüjüm edip köp sanly adamlaryň ölümine sebäp boldy. Emma Israilň harby artykmaçlygy göz öňünde tutulanda Irandaky ýagdaý has agyr görünýär. Bu zorluk Israilň Gazada 20 aýlap dowam eden söwüşi sebäpli eýem çägine ýeten tutuş ýakyn gündogy giň möçberli söwüşiň öňünde goýdy. Ermenistana ýetýän Iranlylaryň köpüsi erkekler we aýallar İslam rejiminiň özlerini edip biljek täsirlerinden gorkup kamera gürlemekden saklandy. Irandan gaçýanlaryň köpüsi aýallar we garry adamlar ýaly bolup görünýär. Agyrak barlygyny okudunda Ermeni taksi sürüjüleri günüň dowamında çalyşyp işlemeli bolýanlygyny we ýurda gelýänlere transport hyzmatlaryny hödürläp dürli uğurlara gitmek zerurlygy bolan adamlaryň gitdigiçe köpelýänligini aýdarlar. Olar diňe bir Iranlylaryň serhetden geçmeýänligini belläp uruşdan gaçýanlaryň köpüsiniň beýleki ýurtlaryň raýatlarydygyny aýdarlar. Azatlyk radiosynyň Ermeni gullugynyň habarçylary Ermenistana girýänleriň arasynda Aziýa ýurtlarynyň raýatlarynyň toporlaryny hem görendiklerini habar berdiler. Olaryň biri Israil bilen Iranyň arasyndaky konfliktiň gitdigiçe güýçlenmegi bilen Ermenistana geçýänleriň sanynyň köpeljegini çaklady. Familiýasynyň tutulmagyny islemedik Ismail Germaniýada ýaşaýan Iranly. Ol Irandan uçar gatnawynyň howpsuzlyk sebäpli ýatyrylandygy sebäpli Agaragyň üstü bilen çylşyrymly seýahat etmäge mejbur bolandygyny aýtdy. Ol söwüşiň Iranyň içindäki garyndaşlaryna täsir edip biljeginden howatyrlanýar we onuň giň möçberli söwüşe öwrülmezligini umyd edýär. Uruş geler öýdemok Amerika we Ýewropa söwüşleriň soňlanmagyna itergi berer diýip Ismail aýdýar. Ol özüniň daşary ýurtda bolan wagty edip biljek ýeketäk işiniň öz maşgalak dağlary bilen ara gatnaşykda bolup uzakdan olaryň howpsuz bolmagyny umyd etmek bilen çäklenýänligini aýtdy.